Ukrainanyň Rumyniýa bilen serhetleşen Bukovina regionunda her ýyl bellenýän Malanka bayramçylyk dawaralary geçirildi. Bu dawaranyň çäginde Yulian kalendaryna laýyklykda täze ýyl bayramçylygy bellenýär. Oňa gatnaşanlar şeýtanyň we halk döredijliginiň durly gahrymanlarynyň egneşiklerini geýýärler. Açyk meýdanyna geçirilen dawara gatnaşan ýaşaýjylar öz egneşiklerini taýýarlamaga bir näçe aý öňünden başlaýarlar. Bayramçylyk çäresine gatnaşanlaryň geýen egneşikleriniň aglabasy regionyň milli däp desturyna degişli geyim gejimlerdir. Pakistanyň Demirada Kunwatarnaky Peşawar şäherine senetçiler öz işlerini görkezdiler. Medeniýet we hünärmençilik boýunça 3 gün dowam etjek sergide toyun gapgaşlarynyň ýasalyşy hem görkezilýär. Peşawar şäherindäki bu sergi regionda syýahatçylygy ösdürmek maksady bilen vilayet resmiýetleri tarapyndan geçirilýär. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanyş boldyňyz.